Yurdumyň Ahal, Balkan, Daşowut, Lewap, Mary vilayetleriniň häkimliklerini vilayet, etrap, şäher häkimlikleriniň jogapkär işgärleriniň vilayet derejetindäki idara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleriniň we beýleki degişli adamlaryň gatnaşmaklaryny bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiň 15 martda sany ulgum arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmek ýollary barasyny giňişleýin gurrun edildi. Hemem wezipeler kesitlenildi. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda agykynlary ýydak etmek, gowçy ekişini ýokary derejede taýýarlyk görmek, o ýetine toplumyny häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikle ýerine ýetirilmegini öpçün etmek boýunça alyp berilýän işler dogrusyny giňişleýin gurrun edildi. Owakyjylyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meýdanlarynyň we owakyjylyk teknikalarynyň ýaz ekişine taýýarlanyşyna aýry tenteljerme berildi. Bu işleri ýokary hil derejesinde ýerine ýetirmek, güýdlük bugdaý agrotechnika kadrlary laýyklykda ýydak etmek, bakçı ekinlerinin yer almanyň ekişini öz wagtyny geçirmek, bag nahallaryny oturtmagyň ýazgy mewsümine bir kimse taýýarlyk görmegiň wezipeleri maslahatlarda giňden aralyp maslahatlaşyldy. Bu işler Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany ýylynyň üstünlikleri beslenmegini öpçün eder. O ýylatynyň ýaşaş durmuş şertlerini ýokurlandyrmak boýunça durmuşy geçirmeli işlere de aýratyn öz çekildi. Welaýetliň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy, milli tejribeler ulanmak bilen Almataýdan ýol goýmagyň ähmiýetine de ulu üns berildi. Maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny ýydatmak mewsümine aqçam taýýarlyk görmek, bu babatdaky işleri ýürütip gözegçilikde saklamak, tut agaçlaryny gownujaý seren jan bermek wezipelerine de öz çekildi. Bu işleri milli daýgançylyk ýöreliglerini ulanmak bilen ilmi esasy toplumlaryň durmuşa geçirmek zerurdygy belenildi. Maslahatlarda belenen maksatnamalaryň berja edilişi, döwürlerden ogluk guza almak, düýelerden köşeg almak boýunça meýilnamany üstünlikle ýerine ýetirmek, bu mewsümi hemme taraplaryň ýokary derejede gurşap almak goýunça işleň ýagdaýy, o we milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi, ýylatyň durmuş derejesini ýokurlandyrmak goýunça öňde durýan wezipeler dogrusyny aýtmak bilen çykyp geplen adamlar bu işleri we olary ýerine ýetirmek ýollaryny takyk kesetlediler. Ýurdumyzyň vilayetlerine alyp berilýän gurulşyklary barada da maslahatlarda jekme-jek gurrun edildi. Bellenen binalary şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramasyna çenli ýokary hil derejesinde ulanmagy taşyrmagy zerurdygyna aýratyn öz çekildi. Munyň özi Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny gözüňde tutulýan wezipeleň üstünlikle ýerine ýetirilmegini gazanmagy mümkinçilik berer. Öňde durýan ähli wezipeleň berja edilmek üçin mümkinçiliklerini we şertlerini bardygy nyň talap belenildi. Mart aýyna beleniljek bayramçylyk senelerini häzirden gurumçylykly taýýarlyk görmek wezipeler dogrusyny da maslahatlarda giňişlen pikir alşyldy. Bayramçylyk çäreleri ýokary gurumçylyk derejesine bellenip geçilmeliler. Şunun ýalym türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilmeli dawarlary häzirden taýýarlyk görmegiň zerurdygy hakyna da maslahatlarda jekme-jek gurrun edildi. O we milli maksatnamasyny üstünlikle berja etmek, ýurdumyzyň ähli vilayetlerini 2020-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany ýylyna durmuş ykdysady taýdan ösdürmek wezipeleri gurrunsyz ýerine ýetirilmegi degişlidir. Umuman aýdylan durmuşy geçirmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna hemem ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şany senesini münasip zähmi sowatlar bilen garşylamagy gönükdirlen wezipelerdir. Maslahatlarda şu ýylyň wezipelerini ýokary gurumçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmegiň zerurdygyny ýene de birgedek öz çekildi. Bu bolsa täze sepkitlere tarap ynamly gitmäge mümkinçilik berer.